Käbirler aýdýar, opozisiýon liderlerinde häzir tankid edýäňiz onu bolýar, olar tankide çydaman gitse diýär. Siz ýerinde durup biljekmi diýär. Olar ýa sorak bermeliler. Näme üçin? Jurnalistika şu opozisiýon liderini, syýasy liderini ýerini almak üçin tankid eden ok. Dogry düzlük işletmek üçin tankid edýär. Aýaňy ýyşyk basýarmy? Şonu dogry bastyrmak üçin jurnalistika gerek. Şoň üçin tankid edýär. Tankid edýän adam hökman tankid edilýän adamyň ornuny eýlemeli diýilen düşünje ýok. Inni şu tankide çydaman kimdir biri gidýän bolsa ýa gitjek bolsa gitmeli, gitsin. Ýöne bir adamı ýa iki adam alyp şey edip bara, anha birin liderimiz ina buňa dil ýetirmäň bir şey edip peşelle kakyp otursaňyz hakyky lider ýüze çykmaýar. Bu opozisyoner beýle opozisyonerin götüni ýalap oturan bolsa bagyşlaň bolýan. Şundan gorkmaly. Şu bir-birine mülayim sarap şeyde oturan olsa şondan gorkmaly. Näme üçin bir-birini tankid eden ok? Näme üçin bir-birine näme kemçilik gopmy diýip şondan tutmaly. Näme üçin dünýäne maksat iýleşmez çykyş edip nägilik bildirýär, ta paraga ýa-da halmyrada. Biz garaşdyk diýär, siz söz berdiňiz diýär. Ina iki jaýyň içinde biz ýurdun içine barýas, näme diýäsi. Indemine işimiz ýol alan ok bolýan, siz bizden ýüze görüp oturýarsyňyz. Bizim sözümüzi dinleýän ok diýip tankid edýär. Kim günäkär? Ýanky maksady iýleşmeden ruhdan düşmegine. Indem şey edip çygyny diýişläp oturmagyna kim günäkär? Öňü bilen maksadyň özü günäkär. Näme üçin? Sebäbi boş sözlere ananyňyz. Bir lider diýdimi? Menin 6 aýyň içinde Berdim Homedow häkimetden bidirerýär edýär. Biz 10 ýaşdan aksiýa geçirýär. Aýdaly dewletin liderler ana şey diýär. Murat Gurbanow. 10 ýaşdan aksiýa geçirýär. Täze ýeleçenden prezident arkaň gidýär diýär. Men aýdýan dur diýär. Onu näme meňe taýsyn aýdýar? Ýetaklandyryp biljekmi siz diýip men sorak berip bilerler? Men sorak bermeli. Siz bermeli, halk bermeli. Ýa siz bereňiz ok, siziň ýeriňizde men berýän. Indi şonu, şolar ýaly soraklary käbir dewletiň tarapdarlaryny öjükdirýär. Sen näme sorak berip oturýarsyň? Näme üçin sen anamdy gaçyrjak bolýan? Anamdan gaçmaly bolsa gaçsyn şol adam. Eger şo diýen sözünde durup bilmeýän bolsa, şonu esaslandyryp bilmeýän bolsa, boş wada berýän şol adam. Onu şol adam siziň beýniňizde ýokýar. Boş söz berip, bolmajak zatlar aýdyp. Men şonu size ýüze çykaryp berjek bolýan. Ya düýeje söz berýän muhammed düýeje. 10 ýaşynça sentýabr içinde men aýryp berjek. Soň men sorak bermeli. Siz bereňiz ok, men berýän, siziň adyňyz. Şo boljak zatmy? Düýejem aýdýam, ýok sen niýe anamsızlyk edip diýär, halky anamdan gaçyrjak bolýan. Sen beýle sorak bermeli, şo namar sorak diýip men soragymy basyp ýatyrjak bolýarmy? Ne düşündüm? Näme üçin ol men soragymy basyp ýatyrjak bolýar? Men sizi ne umid etmek üçin aýdýanmy şunu? Men sizi şunu opozisiýany bölmek üçin aýdýanmy? Ýa siziň gözüňizi açmak üçin aýdýanmy? Oýanyň o illýuziýadan, ukudan şoň üçin aýdýan.